Salam, mehriban dogonlar, edi dilleşler. Dünya Türkmenlörünün Demokratiya Platformasının Oğulhan Nesli Birleşsin Guramasının şeýlede Dünya Türkmenlöri hereketinin adından son kuwatlarda daşary urtlarda hereket edýän Türkmen aktivistlerinin şeýlede dünýäň dürli künjeklerine ýaşaýan Türkmenlöň erkin sesine öwürlen YouTube'daky Erkin Ses kanalyna edilen hüjümler sebäpli şol hüjümleri gurnayanlara şu yerden Ullokan Taňryalkasyň sagolsuny aýtmak istedim. Näme üçin? Berekella, tögeleme, gowy etdiňiz. Yine de hüjüm edin. Yine de garaşýas. Gönümel hüjüm edip bilersiňiz, aýlawly hüjüm edip bilersiňiz. Hiç gurrun ýok. Biz garaşýas. Ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmenler oýanly. Türkmeniň erkin sesini mundan soň hiç şeýle semedip bilmersiňiz. Sizi gorkudyan zat hakykatlaň aýdylmagy, hakykatlaň jar edilmegi. Şuwa deçenni hemişe hakykatyň tarapyndan çykyş eden Türkmenistanyň gerçek goç ýigitleri, gyýyz gelinleri mundan soň Türkmeniň erkin sesini bütün dünýä jaratmak üçin bir ýumruk bolup, bir adam ýaly bolup bileleşip hyzmat eder. Elbette hemme kişi bilýär. Agzybirligi täzeden ýola goýmak üçin, jewitleşmek üçin bir azajyk wagt gerekdi. Her kim agzybir bolalyň, birleşeliň diýip çağırş edilýärdi. Nähili boljak, nähili edilmeli? Her kim oýlanýardy, öz pikirini öňe sürýärdi. Ýöne birden siziň jadyly taýaňyz Erkin Sese degdi. Erkin Ses kanalyny dögdüňiz. Hüjüm etdiňiz. Türkmeniň erkin sesine hüjüm etdiňiz. Netije näme boldy? Bütün türkmenleri birleşdirdiňiz. Şoň üçin hem watanyň dönükleri, adamzadyň gymmatlyklarynyň duşmanlary, adama meňdeýän mahluklar. Hemmeňize köp sag bolun. Hemmeňize Taňryalkasyň. Bize de hüjüm edin. Her kime hüjüm edin. Biz sizi Hudaýa tapşyrýas. Sag bolun. Bizi birleşdirdiňiz, bizi jewitleşdirdiňiz. Köp sag bolun.